Oğuzhan'ın yürüyüşlerinin esasına parahatçılığın külli adamza üçün belli bahasının yoktu hakkında fikrinölyer, yay, hükümdarlık, peykam, ilçi deyilip hasab edilipdir. Gahraman arkadağımız, Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhammed. Salam mehriban parahatçylygyň ýaş saparlar akyl paýhas bäýsleşigine gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar. Bugün biz Gahraman arkadağımyzyň ýöreýte karary bilen dekili ýaşlary ýüze çykarmak maksady bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyk institutyna täze döredilen ýaş diplomatlaryň mektebi tarapyndan gurnalýan parahatçylygyň ýaş saparlary atly akyl paýhas bäýsleşigimiň birinji saýlama tapgarynyň 8-nji oýuny geçirýäs. Akyl paýhas bäýsleşigimiň 8-nji oýuny Deli Sultanlygynyň Kutupşa, Sepewi we Oşor Türkmenleriniň döwletleriniň daşary siýasaty we diplomatiýasy atly tema bagşlanýar. Gahraman arkadağımız özüniň Türkmeniň döwletlik ýörelgesi, Türkmenistan beýik ýolunyň ýüregi, şeýle hem ömrüň manysy atly kitaplaryna bu döwletler barada bir näçe taryh maglumatlary belläp geçýär. Hormatly ýaşlar, mehriban tomaşaçylar, bilişimiz ýaly biziň bu saýlama tapgarymyzda diňe paýtagtymyzda bilim alýan okuwçylar däl, eýsem-de ýurdumyzyň durly kunjaklaryny, durly welaýetleriniň bilim alýan mektep okuwçylary gatnaşýarlar. Parahatçylygyň ýaş saparlary atly akyl paýhas bäýsleşiginiň birinji saýlama tapgarynyň 8-nji oýuny Deli Sultanlygynyň Kutupşa, Sepewi we Oşor Türkmenleriniň döwletleriniň daşary siýasaty we diplomatiýasy atly tema bagşlandy. Bäýsleşigiň başynda 10 gatnaşyjy okuwçylar üçin Türkmenistanyň garaşdyrlyk binasyna ýörüýte gezelenç guruldy. Institutyň talipleri binada yerleşdirilen beýik türkmen diplomaty, döwlet işgäri Şahir Bayram Han Türkmeniň heykeli oturdulan ýere barıp, öz döwrüniň beýik şahsiýeti hakynda taryhy maglumatlary gurrun berdiler. Beýik türkmen şahsiýeti Bayram Han hakyndaky täsirli gurrunlar okuwçylarda milli mirasymyza, taryhymyza bolan täze garaýşlary oýurdy. Yurt tutulsaň saýlap alan meskeniň ýa Söýnühan ýa da Hindistan bolsun namartlygy ret eden türkmenim orta çykan ogluň Bayram Han bolsun
işlerin rowaç, işlerin şowly, şygyrlar ýazypsyň kirletmän göwüni, hem türkmeniň hem hindiniň ogly, täze müňjillyklara sana şan bolsun. Namalaryň ýaxşy kelama deňdir. Hinniň asmanyna owaza deňdir. Halklaryň söýgüsi ummana deňdir. Saýatly hemradey bir destan bolsun. Dosyny, dostlygyny bildiren, wepadarlyk bilen özün allyran, dutaryň gulagyna bilbil gonran, ýoluň dowam, ýene oy dowam bolsun. Ady tarih bolup galýar alplaryň, ýyly ýurdu arkalylar mertleriň, altyn asyryna beýik türkmeniň baş ýollasy dutar bilen nan bolsun. Göwnüm joşup derejeli toýlardan, nazaryň eglenen ýurdu aýlansam, Bayramxan türkmene jütdi bayramdan, şu dogaýy sözler ýadygar bolsun. Hormatly bäýteşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, geliňini bolsa bäýteşigimizde gatnaşýan okuwçylarymyz bilen ýakyndan tanyşyp bolalım. Meňli Çaryba, Lewap welaýatynyň Türkmenabad şäheriniň daşary ýurt dillerine ýöregtöreşdirilen 2-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we nemis dillerini bilýär. Kitap okumak, daşary ýurt aýdymlaryny aýtmak, goşgu okumak hemde spordyň voleybol görnüşi bilen meşgullanýar. 2018-2019 okuw ýylynda Russiýa Federasiýasynyň Moskwa şäherine geçirilen 16-njy halkara Rus dili olimpiadasynda 3-nji orna, 2018-2019 okuw ýylynda Germaniýa döwletiniň Goethe instituty tarapyndan geçirilen nemis dili dersi boýunça bilim derejäni tasdiklayan şahadatnamasyny 2020-2021 okuw ýylynda Russiýa Federasiýasynyň Sankt-Peterburg Döwlet Uniwersiteti tarapyndan geçirilen 2-nji halkara Rus dili olimpiadasyna 2-nji orna nasip boldy. 2020-2021 okuw ýylynda Türkmenistan döwletimiziň hemişelik betaraplygynyň şanly 25 ýyllyk toýuny bagşlanyp geçirilen daşary ýurt dillerini öwrenmekde sanly tehnologiýalaryň orna atly tema boýunça ýaş alimlaryň ilmi sepkitleri atly ilmi amaly maslahatyna gatnaşan. Türkmenabad şäheriniň daşary ýurt dillerine ýöregtöreşdirilen mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen festivalda 3-nji orna Russiýa Federasiýasynyň prezidentiniň ýanyndaky Halk hojalygy we Döwlet gullugy akademiýasynyň mektep okuwçylarynyň arasynda geçirilen Halkara olimpiadasynyň ingliz dili dersi boýunça bayrakly orna münasip boldy. Aýlar Baba Kulyba, Lewap welaýatynyň Halaje trawynyň 22-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus we ingliz dillerini bilýär. Çeper eserleri okumak, algebra, geometriýa, tarih hemde spordyň voleybol görnüşi bilen ýakyndan meşgullanýar. Mar welaýatynyň Mar şäherindäki ingliz dili we insançylyk ugurly okuw dersleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän ýöregtöreşdirilen welaýat mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Daşary ýurt dillerini öwrenmek, makala ýazmak we çeper eserleri okumak bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2021-nji ýylda altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäýleşiginde tarih dersi boýunça şäher tapgyryna 1-nji orna, welaýat tapgyryna 3-nji orna, döwlet tapgyryna 2-nji orna, 2022-nji ýylda altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäýleşiginde tarih dersi boýunça döwlet tapgyryna 3-nji orna münasip boldy. Musa Yusubov, Mar welaýatynyň Murgaby trawynyň 5-nji orta mektebiniň 11-nji synp okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. İngliz diline çeper eser okumak we ýazmak bilen ýakyndan gyzyklanýar. Altyn asyryň altyn dehinleri atly ders bäýleşiginde 2019, 2020, 2021, 2022-nji ýyllarda ingliz dili dersi boýunça etrap tapgyryna 3-nji orna, 2022-nji ýylda Magtymuladyň ýaşlar guramasy tarapyndan geçirilen halkyň arka dagly zamanasy atly ingliz diline düzme ýazmak boýunça geçirilen bäýleşikde etrap tapgyryna aýratyn tapawutlanan üçin hormat haty bilen syýlaglandy.
Aynur Hudaýbergenova Daşol vilayatynyň Akdyp etrawynyňky 33-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus we ingliz dillerini bilýär. Goşgy düzmek, kitap okumak we dörejülük bilen ýakyndan gyzyklanýar. Türkmenistanda ýaşlar baradaky döwlet siýasatynyň 2015-2020-nji ýyllar üçin döwlet maksatnamasyny amala aşyrmak boýunça 9-njy 11-nji sınıflaryň arasynda geçirilen meniň okan kitaplarym, inni okamaly kitaplarym atly bäsleşiginiň etrap tapgyryny 2-nji orna münasip bolan. Daşoğuz habarlar gazetiniň redaksiyasy Türkmenistanyň magtymladynyň ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşi, vilayet baş bilim müdürligi we Bagtyar Eýýam okuw merkeziniň bilelikde yglan eden Parahatlyk merkezi Ak şäherim Aşgabat atly dörejülük bäsleşiginiň vilayet derejesinde türkmen diline goşgy ýazmak boýunça 1-nji orna. Daşoğuz habarlar gazetiniň redaksiyasy we Türkmenistanyň magtymladynyň ýaşlar guramasynyň Daşoğuz vilayet geňeşi tarapyndan Daşoğuz vilayatynyň 14-35 ýaş aralygyndaky ýaşlaryň arasynda yglan edilen garaşdyrlygyň wasp dillerde destan atly dörejülük bäsleşiginiň 2-nji orna münasip bolan. Aýşat Hanowa Daşoğuz vilayatynyň Könürgen şäheriniň 3-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus we ingliz dillerini bilýär, çeper eserleri, şygyrlary okamak bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2021-nji ýylda Daşoğuz habarlar gazetiniň Aşgabatyň 140 ýyllygyna bagyşlanan bäsleşiginde türkmen diline goşgy ýazmak boýunça 2-nji orna, 2022-nji ýylda hemiýa ogry boýunça taslama dörejülük bäsleşiginiň şäher tapgyryna 1-nji orna münasip bolan. Gulnara Muradowa Balkan vilayatynyň Serdar şäheriniň Meretgelli Garaýbadynyň 5-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Sport bilen meşgullanmak, dutarda aýdym-aýdyp saat çalmak, dörejülük bilen meşgullanmak, goşgy düzmek, şäher derejesindäki çärelerde alyp barjy bolup çykyş etmek bilen meşgullanýar. 2021-nji ýylda Güneş jurnalynyň redaksiýasy bilen Türkmenistanyň magtymladynyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde guramagyna Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň şanly 30 ýyllyk münasibetli yglan edilen Arkadagly evi diyar watanym garaşdyrlyk bilen bagta ýetenim atly çeper dörejülük bäsleşiginiň 2021-nji ýylda Türkmenistanyň magtymladynyň ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň hemde Nesil gazetiniň redaksiýasynyň bilelikde guramagyna berkarar döwletiň Alham Joşguna atly dörejülük bäsleşiginiň ýeňejisi. Ýylyň okuwçysy 2022 bäsleşiginiň şäher tapgyryna 3-nji orna. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň we Türkmenistanyň döwlet baýdagynyň güni münasibetli geçirilen düzme ýazmak bäsleşiginiň vilayet tapgyryna baýrakly orna münasip bolup, döwlet derejesine geçirilýän bäsleşige gatnaşma hukuk gadanny. İntizar Tağan Niyazowa Balkan vilayatynyň Balkanabad şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika derslerini çuňlaşdyryp öwredilýän, ýöreýteleşdirilen 20-nji orta mektebiniň 11-nji sınıf okuwçysy. Rus, ingliz we türk dillerini bilýär. Kitap okumak, dörejülük bilen meşgullanmak we jemgyýetçilik çärelerine işen gatnaşmak bilen ýakyndan gyzyklanýar. 2019-2020-nji ýylda Altyn asyryň altyn wehinleri ders bäsleşiginiň tarih dersi boýunça vilayet tapgyryna 2-nji orna, 2021-nji ýylda vilayet tapgyryna 3-nji orna, 2021-2022-nji okuw ýylyna beýtaraplyk meniň arzum atly dörejülük, çeper okuýuş we goşgy düzmek bäsleşiginiň vilayet tapgyryna 1-nji orna münasip bolan. 2022-nji ýylda Altyn asyryň altyn wehinleri ders bäsleşiginiň vilayet tapgyryna tarih dersi boýunça 3-nji orna münasip bolan. Oğuz ýoly müň ýyllyklara dowam. Oğuz ýoly agzy birlige rowan. Senasy dillerde ýanglanýa öwran. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Ýaýy başdyr okuy ilçi oğudyň. Pendi kem bolmasyn dağdan dogumyň. Ata baba peltepesi kowumyň. Oğuz ýaýy adalatyň kemany. Oğuz okuy parahatlyk kelamy. Oklar jem bolanna
hergi döwülmez. Bütewlük binyadydyr döwürlen. Agzybirlik nişanyna öwrülen oguz ýaý adalatyň kemany, oguz oky parahatlyk kelamy. Ýaýdan çykan oklar gaýtmaz garadan, okgulludyr, hemrasydyr yaradan, ulu sili bir agzy garadan, oguz ýaý adalatyň kemany, oguz oky parahatlyk kelamy. İller ceviz bolsa, maksatlar murad. Hak söyün kişiden galar ýagşy at. Himayet isläne çelgi, güç kuwat. Oguz ýaý adalatyň kemany, oguz oky parahatlyk kelamy. Dessurdur gök bilen zemini baglan. Siyasat köngüllüň küýsüňin aňlan. Ilahdan peşkeş üýtgüşük hal var. Oguz ýaý adalatyň kemany, oguz oky parahatlyk kelamy. Çawy ýaýran ilim, joşga galp bugün. Adyň zabit etmişdir, törün kalplaryň dostlugyny eýledi. Dünýä halklaryň arka dağın insan perver kelamy, oguz ýaý adalatyň kemany. Mehriban ýerleşler, geliňinde bolsa biziň akyl paýhas bäýatleşigimizde adalatly eminlik etjek pehimdarlar geňeşi bilen tanış bolalım. Çınar Rustemova, Türkmenistanyň gahrymany, Türkmenistanyň adatyna naşar we dowluk tiýarly ilçisi, Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilm we medeniýet boýunça guramasy bolan UNESCO-nyň işleri barada Türkmenistanyň milli toporunyň jogapkar sekretary. Gelimrat Muhammedow, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Matumulat Naqy, Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar Institutunyň Türkmen taryhynyň golýazma çeşmeleri bölüminiň müdiri. Kakabay Amanradow, Türkmenistanyň Ilmlar Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa Institutunyň Täze we Garaşlylyk döwrüniň taryhy bölüminiň müdiri. Hormatly pehimdarlar geňeşiniň agdalary, tede bäýatleşigimizi hoş gördük. Ilki bilen biz sizden ýaş çaparlarymyzda beriljek sowallaryň bukçasyny açyp bermeňizi uly hormat bilen haýyş edýäs. Pehimdarlar geňeşiniň agzalarynyň adyndan şonky oýna gatnaşan ähli ýaşlary tüýsürekden gutlaýar, hem de hemmeňizi bu ýarışda üstünlük kazanmaňyzy arzu edýäris. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşyjylar, 8-nji oýnumyzyň 1-nji menzili Deli Sultanlaryň daşary siýasatyny we diplomatiýasyna bagşlanýar. Menzilimizin şertine laýyklykda bu menzilde size her ýyňyda bir sowal beriler we siz berilen sowala dogry jogap bermek arkaly Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolarsyňyz. Şeýle hem Oğuz Xanyň altyn ýaýyna tarap bir ädim öňe süýşersiňiz. Hormatly bäýatleşigimizde gatnaşyjylar, ilkinji menzilimizin ilkinji sowalyna jogap bermek meňli siziň paýyňyza düşýär. 5-nji sowal näme? Halaşlar Deli'däki Türkmen sultanlygyny dolandyran näçinji türkmen neweresi hasaplanýar? Olardan öň Hindistana haýsy türkmen newereler dolandyrypdyr. 1206-njy ýylda Muhammed Gur Deli Sultanyny esaslandyrýar. Ol aradan çykandan soňra onuň ýerine Kutbeddin Aybeg geçýär we Aybegleň döwleti diýip adlandyrylýar. Ondan soňra o taýda halajylar we togloklar türkmen döwletleri bolýar. Meňli siziň beren jogabyňyz bilen baglanykda biz pehimdarlar geňeşine ýetýäris. Pehimdarlar geňeş häzir size şu sowalyň jogaby bilen baglanykda özleriniň pikirlerini beýan ederler. Okuwçy gyzymyzyň beren jogaby bir dogry ýalňyş däl. Aýlawlyrak bolsa da ol şu özüniň ýanky jogabyny alyp ýanky Aýbegler nesil şalygynyň düzümüne girýän Deli sultanlyklarynyň adyny sanap geçmek başardy. Meňli biz pehimdarlar geňeşiniň kararyny dinledik. Biz sizi ilkinji beren dogry jogabyňyz bilen gutlaýar.
Hormatly adamlar, mehriban ýerleşler, biz akıl paýhas bätleşigimiz dowam edýär. Aýlar size ýüzlenýär. İkinci sovalnama. 1221-nji ýylda Şemseddin il tutmuş Hindistany Mongollara garşy görüşüp ýören Jelaleddin Menguberdi gelenne ol barada nähili siýasat alyp barpdyr. Soragnamaň jogabyny bilemýär. Aýlar gynanmaň size bäsleşigimiziň inniki mendillerini, üstünlüklerini ýar bolmagyny arzu edýär. Sowalyň dogry jogaby Deli sultanlygy üçin howply ýagdaýyň emele gelendigine garamazdan il tutmuş Jelaleddine ýardam bermändir. Biz mendirimizin indiki sowaly bilen şahsynymy ýüzlenýäris. 8-nji sovalnama. Alaeddin Muhammed Halaji ýygy kimlere garşy söwüşýär. Bu söwüşleriň netijesi nähili bolupdyr? Alaeddin Muhammed Halaji, bilişmedäl Halaji Türkmen döwletlerini 1990-1996-njy ýyllarda esaslandyrýar. Görnükli hökümdarlaryň biri bolup, onuň döwrüne Günnordan, yani Günnatardan Mongol howpy awanya sebäbi 13-nji asyr Mongol çözüşleri bilen ýygydarly bagly bolup durýar. Alaeddin Muhammed Halaji hem şolara garşy görüşmek maksat bilen döwletiň kenarlaryna Sikri galasyny gurdurýar. Şeýle hem 1290-1296-njy ýyllarda Mongollara garşy görüşýär. 1299-1312-njy ýyllarda Sind, Penjab, Charangari, Chanderi, Gujjain, Eluchpur welaýatlary Mongollardan halas etýär. Şu savaşların netijesinde Alaeddin Muhammed Halaji döwlete Mongollara goý bermeýär, şol sebäpli döwlet Mongollaryň howpyndan halas bolýar. Şahsynym biz sizi ilkinji menzilimizde beren dogry jogabyňyz bilen gutlaýar. Siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýarsyňyz. Sekizinci oýnumyzyň birinji menziline inniki jogap bermek üçin Musa size ýüzlenýär. 4-nji sowalnama. Kutup minarasy haýsy hükümdaryň döwrüne gurulyp başlanýar we haçan gurulyp gutarylýar? Kutup minarasy nähili wezipeleri ýerine ýetiripdir? Kutup minarasy gyzyl kerpiçden edilen iň uly minaralaryň biri bolup durýar. Bu minara esasan Aybek tarapyndan gurdurylyp başlandyr. Emma Aybek 1610-njy ýylda aradan çykmak sebäpli bu minara tamamlanman galýar. Emma Aybekden soňky gelýän Şemseddin il tutmuş ilkinji geçen döwründe ol minaranyň guruluşyny tamamlaýar. Bu minara esasan şu Hindistandaky ýaşaýan musulman adamlarynyň ol döwürlerde musulman dinine değiş islam dinini saklamak üçin kutup minarasy gurdurylypdyr. Ol kutup minarasyna ilkinji elek azan aýdylmagy bu musulman dininiň tutuş Hindistanda uly orun alandygyny görkezmek üçin niýetlenen minaralaryň biri bolup durýar. Musa siz bu sowalymyza kanagatlanarly jogap berdiňiz, şeýle de Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Gelingini bolsa Musa verilen ýanky sowal bilen baglykda Peýgamberler Geňeşiniň giňişleýin maglumatlaryny dinläliň. Kutup minarasy büyük minaralaryň biri yer ýüzünde hasaplanýar. Häzirki wagtda bir näçe ýyllaryň dowamında gurulan bir minarat esasy diňe bir azan aýtmak bilen çäklenmändir. Esasy wezipesi bu ýerde belli bir wagtlarda dini ulamalaryň üýşüp döwlet ýanky siyasatyna bir oňoýly täsir etip bilýän meseleler boýunça pikir alýan bir meydançasy bolup hyzmat edipdir Kutup minarasy. Kutup minarasynyň taryhy barada beren täsirli hem de gyzykly gurulmaryňyz üçin halipamyz size köp sawasyn aýdýar. Akyl paýhas bäsleşigimizde birinji menzilimiziň sowallary bilen dowam edýär. Menzilimizin indiki sowally bilen Aynur size ýüzlenýäris. 7-nji sowalnama. Alaeddin Muhammed Halaji tagta geçenden soň ýurduň içinde 3 sany uly gozgolan bolupdyr. Sultan bu gozgolanlaryň sebäbini nämelerde görüpdir? Bu sowalyň jogabyny bilemok. Aynur gynanmalar biz size indiki menzillerimizde üstünlük arzu edýär. Bizim sowalymyzyň jogaby bolsa, şol wagt Alaeddin Halaji'nin pikiri boýunça halk gozgolanlary 4 sany sebäpden yani şu halk gozgolanlar başlar. Onun birinci sebäbi hökmünde yani döwletiň halkyň bir ýagdaýyny öwrenmek üçin
yeterlikli aňtawçy ulanmanlygy sebäpli. İkinji bolsa halkyň çakyrym şu aşy köp içilmegi netijesinde halkyň bir aňynyň bulaşmagy, ýani özüniň de bir döwlet wawatyna bir hada laýyk gelmeýän pikirleriň döremegi bolupdyr ýa. Üçüncü sebäbimiz bolsa şu barly adamlaryň bir-biri bilen gudatçylyk gatnaşyklaryny açyp web dil döwüşik esasyna döwlete garşy çykmaklary netijesinde. Dördüncü we soňky sebäbimiz bolsa halkyň meslikden mesirgäp hyýaly arzuwlara ulaşyp şu döwlete garşy çykmagy bolupdyr ýani. Alaýatyn halajy, ýani şu sebäpleri halkyň gozalyň etmegine görüpdir. Hormatly adamlar, mehriban ýerleşler, akyl paýhat bäýatlaşygymyzda sowallar arkaly dowam edýär. Üçüncü sowalnama. Kutbeddin Aybek tahta geçenden soňra Delide haýty binany gurduryp başlaýar. Aybek tahta geçenden sonra ilk bilen kutup minarasyny gurduryp başlaýar. Ayşe Qynanmallal mendilmeden inniki sowallaryna size üstünlüklerin ýar bolmagyny arzu edýär. Soragyň jogaby şeýle. Kutbeddin Aybek tahta geçenden soňra Kuwat ul Islam, ýagny Islamyň güýji atly mesjid gurdurypdyr. Biz inniki sowalymyz bilen Gulnara ýüzlenýäris. Birinci sowalnama. Aybegler nesil şarlygy haçan we kim tarapyndan esaslandyrlypdyr? Aybegler nesil şarlygy 1206-njy ýylda Kutbeddin Aybek tarapyndan esaslandyrlypdyr. Gulnara, biz sizin beren doğru cevabınız bilen gutlaýarys we siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýarsyňyz. Biz bolsa menzilimizi inniki sowalymyz bilen dowam edýäris. Hormatly adamlar, mehriban ýerleşler, biz bu menzilimiziň iň soňky sowalyna jogap bermek üçin intizar size ýüzlenýäs. 9-njy sowalnama. 1311-nji ýylda Eýrandaky Hulagollar, ýagny İlhanlar döwletiniň ilçileri Dela gelipdir. Bu ilçiligiň maksady näme bolupdyr? Şeýle de netijesi nähil gutarypdyr. İlçiler diňe bir parahatçylykla gatnaşygy ýola goýmak däl, eýsem özlerine peýdaly bolan maksatlary ýerine ýetirmek üçin hem garşy döwletine ýagny ilçiler gelýärler. Ýan gaýdyşymyz ýaly Eýrandaky Hulagollar döwleti hem Mongollar tarapyndan esaslandyran döwlet bolan sebäpli ilki bilen olaryň aňlaryna, ýani basbalçylykly siýasatdy ýöretýänlikler sebäpli döwletiň çäklerini eýelemek, özlerine gerekli bolan ýerleri almak, ýa bolmasa da bilişimiz ýaly Dehli sultanlygyny islendik nesil şalygy dolandyran ýagdaýynda Dehli sultanlygynyň özüne mahsus bolan ajaýyp binalary, TV taýdan gerekli bolan ýadigarlykları bar. Ýagny İlhanlar, ýani Hulagollar döwletiniň hem inniki bir maksadynyň biri hem Dehli sultanlygynaky ýerleri eýelemek ýa-da şeýle bolup bilýär, Mongollar basbalçylykly siýasaty ýöretýänlikler sebäpli belki de olar şol ilçiler gelenlerine gönüden göni halajylar döwletiniň boyun eýmegini talap eden bolmaklary mümkin. Bu sowalnama jogabym şeýle. Halipalar intizaryň biziň sowalymyza beren jogaby bilen kanagatlanýarmy? Awa dolu kanagatlanýas. İntizar sizi gutlaýar, siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Hormatly bäýatlaşymyza gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen akyl paýhas bäýatlaşymyzyň 8-nji saýlama tapgarynyň 1-nji menzili hem tamam boldy. Hijriňni hyýal kılmak müşgül, senden talaby wysal kılmak müşgül. Halymny sana arz kılay diýe durmen, emma sana arz hal kılmak müşgül. Hem hutba zawanyň mugaýyan bolsun, hem zikke adyň bilen müzeyyen bolsun. Täz ulmaty nur bolgusy cümle jahan, hurşudy jemalyň bilen rowşan bolsun. Saha, sana yar haýy bir sun bolsun. Emriňe mutuk döwüri gerdun bolsun.
Ferhunna Humayi öwge zatı sen adın gibi döwletin Humayun bolsun. Hormatly bätleşge gatnaşyjylar, biz 8-nji oýnumyzyň 2-nji menziline başlaýar. 8-nji oýnumyzyň 2-nji menzili hem Deli Sultanlygynyň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna bagşlanýar. Hormatly bätleşge gatnaşyjylar, biz 8-nji oýnumyzyň 2-nji menziliniň ilkinji sowalyna jogap bermek üçin meňle size ýüzlenýär. 10-nji sowal näme? Halaçlar 1197-nji ýyldan başlap kimin ýol başçylygyna Hindistanyň gündägornaky Bengaliýanyň Lucknow şäherine peýda bolupdyrlar. Sowalyň jogabyny bilemok. Sowalyň jogaby şeýle. Halaçlar 1197-nji ýyldan başlap Muhammed Bagtyar Halaçynyň ýol başçylygyna Hindistanyň gündägornaky Bengaliýanyň Lucknow şäherine peýda bolupdyrlar. Meňle gynanmalar menzilmediň indiki sowallaryna size üstünlükleriň ýar bolmagyny arzu edýäs. Biziň indiki sowalymyz bolsa aýlar siz üçin niýetlenen. 21-nji sowal näme? Hindi alimleri Singh ve Banerjee Hindistanyň taryhy diýen kitabynda Delhi'däki Türkmen sultanlygyna 40 ýyldan gowra, ýagny 1246-1287-nji ýyllar aralygyna hökümdarlyk eden Gıyasettin Balaban beylik sultanlardan tapawutlukda ara çäklerini giňeltmek meselesinde nähili siýasat alyp baranlygy aýdylýar. Gıyasettin Balaban beylik sultanlıklardan tapawutlukda ölçäni giňeltmek üçin goňuş döwletleri bilen oňşukly siýasat alyp bardyr. Olar öz elçilerini ýeberdir, paragatçylyk isläpdir we urşsuz öz ýerlerini giňeltmek isläpdir. Siz bu sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Hindi alimleri Singh we Banerjee öz işlerine Gıyasettin Balban hanyň şol döwürlerde beylik sultanlardan tapawutlukda öz çäklerini giňeltmek däl, eýsem içerki jewisligi potolandyrmak boýunça bir näçe işleri amala aşyrypdyr. Ýagny bu diýilligi näme? Gıyasettin Balban öz siýasatyna esasan daşary siýasaty däl, içerki siýasata uly üns beripdir. Biziň bu menzilmediň indiki sowalyna jogap bermek üçin şahsenim size ýüzlenýär. 10-nji sowal näme? Türkmen sultanlary, hökümdarlary özüniň adallygy, insanperwerligi bilen tapawutlandyr. Alaeddin Muhammed Halaçy öz düşmany Ramachandra babatda nähili siýasat alyp bardyr. Bilişmede Alaeddin Muhammed Halaçy türkmenläriniň görnükli hökümdarlarynyň biri bolupdyr. Onun döwrüne esasan türkmen sultanlary özüniň adallygy, insanperwerligi alyp baran diplomatik gepleşikler bilen taryhy atlaryny altyn harplar bilen ýazylan şeýle hökümdarlaryň biri hem Alaeddin Muhammed Halaçydyr. Haçanna öz düşmany Ramachandra bilen bolan söwüşdi. Onu beýle hökümdarlara garamazdan bir ölüme buýruk ýa-da bolmasa tutsak etdirmäne hökm etmän eýsem onu öz adallygy, insanperwerligi bilen boşatmak isleýär. Onun bu hereketi hem elbetde 1971-nji ýylyň 26-njy awgustyna bolup geçen Ramanjagan bilen Alpartanyň arasyna bolup geçen Malazgirt söwüşine meňzediler. Malazgirt söwüşke Medil Alaeddin Halaçy düşmanyny ýetirligi alman öz aştaklygyna goýberýär. Alaeddin Halaçy hem haçan Ramachandra bilen bolan söwüşinde onu ýetir alman, gepleşikler geçirip özüniň adallygyny hasem suud etýär. Netijede Alaeddin Halaçy Ramachandrany tutsak ýa-da ýetir etmän öz aştaklygyna ýyllyk tölegini tölemek maksady bilen goýberýär, hem özüniň adil siýasatyny ýüze çykarýar. Garşysynaky ýeňlenigine garamazdan ol hem bir döwletiň sultany, bir şäheriň häkimi ýa-da bir döwletiň hökümdary şol sebäpli hem ýeňlenen bolsa şonu pes derejede görmän, goýbereni syla hormatlap, sowatlar berip özüniň hasem el açyklygyny görkezýär. Şahsenim siziň bu sowalyňyz bilen baglykda biz Peýgamberler Geňeşine ýüz tutýar. Okuwçy gyzymyz dogry belledi. Öz jogabynda hakykatdan hem Alaeddin Halaçy Ramachandrany bagyşlap onun günäsini geçýär, hatda oňa hanlaryň han derejesini berýär. Munyň esa aňyrsynda ýene-de şo Halaçylaryň Türkmen ýanky hanlygy, sultanlygy, Deli sultanlygy, türkmenleriň
başçılık eden sultanlığında ilkinci nöwetde insanperwerlik duýgularının, yörelgelerinin has ileri tutulanlygyna şaýatlyk edýän bir ädimler bolýar. Şahtenim sizi gutlaýar, siz Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolňyz. Indiki soalymyz Musa siz üçin niýetlenen. 16-njy soal. Haýsy şahyryň Oğuznama edebi taryhy eserine Muhammed Bagtyar Halaçy hakynda maglumat berilýär. Sefeviler döwletiniň hökümdary Şah İsmail Ataýy Oğuznama eserinde Muhammed Bagtyar Halaçynyň hakynda maglumat berildi. Musa, gynançakda siziň beren jogabyňyz näme dogry? Biziň soalymyzyň dogry jogaby bolsa, belli Türkmen klassik şahyry 1660-1740-njy ýyllarda häzirki Demirgazyk Türkmenistanyň çäklerine ýaşap geçen bir näçe belli destanlaryň awtor hasaplanýan Nur Muhammed Andalip tarapyndan ýazylan Oğuznama edebi taryhy eserine Muhammed Bagtyar Halaçy hakynda bir näçe maglumatlar getirilýär. Biz bolsa oýnumyzy indiki soalymyz bilen dowam edýäris. Indiki sowala jogap bermek üçin Aynur size ýüzlenýär. 11-nji sowalnama. Hindistany tas tutuşlugyna diýen ýaly birleşdiren ilkinji musulman hökümdary kim bolupdyr? Toglakla Nesil Şahlygynyň döwründe Hindistany tutuşlugyna bir ilkinji hökümdar meniň pikirimçe Firuz Şah Toglak. Aynur gynançakda siz bu sowalymyza näme dogry jogap berdiňiz? Sowalymyzyň dogry jogaby Hindistany tutuşlugyna diýen ýaly birleşdirilen ilkinji musulman hökümdary Alaeddin Muhammed Halaçy bolupdyr. Tede indiki menzillermede beriljek sowallara dogry jogap berersiňiz diýip umyt etýär, ruhdan düşmeller. Hormatly bäýteşimize gatnaşyjylar, gaderly mehmanlar, biz bolsa menzilimiziň indiki sowaly bilen Aýşada ýüzlenýäris. 20-nji sowalnama. Sultan el tutmuş, haýsy perzendini tagtyna miras düşür diýip yglan edipdir. Näme sebäpden? Men bu soragyň jogabyny bilemem. Aýşat, gynançakda siz sowala jogap berip bilmediňiz. Sultan el tutmuş, özüniň perzentleriniň içinden näme üçin haýsy perzent diýip bellenilýär sowalla, el tutmuş özüniň gyzy Raziýany özüne miras düşür diýip belleýär. El tutmuşyň ogullary känni, ýagny el tutmuşyň bir näçe ogullary bardy. Ýöne Sultan el tutmuş ogullarynyň şo başarnyksyzlygy, şeýle hem güýmenjelere baş goşýanlygy sebäpli özüniň ýeketäk gyzy Raziýany özüne miras düşür diýip belleýär. Biziň sowalymyzyň jogaby şeýledi. Hormatly bäýtleşige gatnaşyjylar, ýanky berilen soragyň esasyny Sultan el tutmuşyň gyzy Raziýa barada bir näçe taryhy maglumatlary, täsirli gurrunlary, onuň başarnyklary barada gurrun bermek üçin biz halipalarymyza ýüzlenýär. Halipalar söz sizden. Şu yankı sorada berilişýäli Sultan il tutmuş özünden sonra tahta haýsy perzendini çıkarmagyň yankı maksady laýyk boljaklygy barada köp wagtlap oýlanýar. Elbetde ýa-ni alyp barjylar hem belledi. Onuň bu sultanyň ogullary kän bolýar. Şolaryň arasynda bir näçe wagtlap şu öz tahtyna çıkarmak, haýsydyr birini çıkarmak barada hem il tutmuş oýlanýar. Emma hiç haýsam şolaryň döwlet siýasaty bilen gyzyklanmaýar. Elbette hemmesi bir erbet häsiýetler bilen tapawutlanan çağlar däl. Şol ogullarynyň içinde Şemsüddine bir münasip taht düşür bolup biljeginiň ýoklugyna gözi ýetýär. Emma şol bir wagtyň özünde ýekece gyzy Raziýa Sultan el madama kakasynyň ýanynda bolmak bilen onun hat peteklerini yazmak, ol ýanky katiplik işlerini alyp barmak bilen bir hatarda kakasyny köp diňläp siýasat bilen has ýaşlykdan gyzyklanyp başlaýar. Ýem bir näçe wagtdan soň Şemsüddin hatta şonuň özü Raziýa Sultandan hem maslahat alyp biljek fursatlarynyň bolanlygyna göz ýetirýär. Bu Türkmen denany barada beren gyzykly gurunlar üçin halipa diplomatymyza köp sowal aýdýar. Biz bolsa oýnumyzy sowallar arkaly dowam edýäris. Biziň bäýtleşigimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin Gulnara size ýüzlenýär. 10-nji sowalnama. Alaeddin Muhammed Halaçynyň adalatly sultan bolanlygyna şaýatlyk edýän bir näçe taryhy maglumatlar aýdyp berin.
Salahattin Muhammed Xalacining değer sultanlığını dolandıran döwrüne sol asalgat ýygnaýjy adamlar hem sol ýerdäki islenlik bir döwletin hem harmandan alan salgatlarından näçe gyramy hem kim çyksa edil sol derejede hem sol adam etinden hem kesip sol adamlar hem cezalandyryldyr. Şeýle bir adalatly hükümdarlaryň biri bolup taryhda hem uly ýygarlydyr. Doğru, esasen sol yerlere iyiçiligi, berk gözölçüligi edýär Alauddin Xalaci. Yerleri baylara vermekten bir wada saklanýar. Yerleri umumy daýhallaryň, batraklaryň peýdalanıp bilmek üçin şertleri döredýär. Gulnara, görüşmek ýaly Pekimdarlar Geňeşiniň gelen kararyna laýykda siz beren dogry jogabyňyz bilen baglykda Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýarsyňyz. Mendilmediň innik sowaly intizar siz üçin niýetlenen. 14-nji sowalnama. El tutmuş haýsy at bilen Delhi sultanlygynyň tagtyna geçýär. Bu at ýa-da unwan näme diýmegi aňladypdyr? Şemseddin ir tutmuş özüniň şemsiler nesil şalygyny dowam etdirip gitýär. Gezek gerse ir tutmuş barada aýsak, taryhda oňa Adıl Sultan diýip atlandyrypdyrlar. Ir tutmuşa haçan Delhi sultanlygynyň tagtyna çykanda Şemseddin ady berilýär. Şams ad-Din, ad-dünya we ad-din diýip aýdylanda, ýagny arapça şeýle aýdylýar. Munyň sebäbi onuň hakykatdan hem Adıl Sultan bolanynyň suwutnamasydyr. İntizar biz sizi beren dogry jogabyňyz bilen gutlaýarys we şeýlelikde siz Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýarsyňyz. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, şeýlelikde biz 8-nji oýnumyzyň 2-nji menzilini geçirip gutarýarys. Bayram Xan halkymyzyň şöhratly geçmişine beýik ýyzgarlaryň türkmen döwlet işgäri we serkerde hesaplanýar. Şeýle hem ol türkmen we hindi halklaryny jewitleşdirmekde uly hyzmatlary amala aşyrypdyr. Şeýle hem bu iki halky jewitleşdirmekde bitiren işler bilen bilelikde Bayram Xan özüniň ustatlygy, diplomatik däpleri ustatlyk bilen ile alyp bilýändigini aýdyn açyk görkezýär. Hormatly bäsleşimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, gelinini bolsa bäsleşimiziň şu ýerine Alparslan adynaky Milli Sazly Drama Teatrynyň artistlarynyň ýerini ýetirmegine Türkmeniň ýoly atly sahna eseriniň bir parçasyna tomaşa edeliň. Vatandan alırsa, yurtdan alırsa, Uran devletini, şöhret şanını unutmaz kavumlar, Bayram Xanyny. Anlaryň hany esada barmydyr? Dünýäni sarsıran ýeňişden soň Han Hazretleriniň ruhuna aram berýän halaty ýedinsiz gelenimiz üçin günämiz etdi. Rahatlanyň wezir. Siz ki beýik sultanyň ganaty seyran wagty sebäpsiz ýere gelmejeňiz bize aýandyr. Han Hazretleriniň paýgasy boşalygyň çar günjüne ýaýrandyr. Öwülsäň arkaňdan urmaga taýyn. Haýyn. Siz bu döwlete beýik delini täzeden bagş etdiňiz. An Hanan. Şeksiz ýeýsan bolar. Türkmeniň gadabyny synan. Türkmeniň danyşyk eder. Ne arzy bar sultanyň? Anladyňyz hanym. Emirini getirdim size sultanyň. Humayun şahside arzaýyna garaşýar. Han Hazretlerine de maglum bolşy haly sultan bugün Mälik bilen barlyşýar. Şu köşkün her bir kerpiciniň pynhan pysyrdysan bize maglumdur. Çünki onun kerpiçini goýan şalyň şanyny iklime ýaýan bizdir. Hormatly wezir.
Göreli näçe gün sürerken döwran. Ne dersin hanlığın eýleýsem weýran. Gelmişege yurdu bir ayar bizden tek ölmedik. Değirdir seli. Humayun Şah bilen Emir Mäligin 1000 ýyllyk dawasyny çözjekmiş. Yurt dawasyny diýen iki şalygy barlaşdyryp bagy tohumyny sepjekmiş. Emme zadyň arasynda yurt ýykan. Yalkanarla bu tetelle kasseden. Kassanmasak yurt elden gidip barýar Hasan. Aman galmaz men yüreğime tıyık batan. Ah. Her etmeli, hesip etmeli. Bu yaraşığın öňüne almaly vezir. Inge bilen guýgadan gaňsat. İlçi arzaýynda gutardy barzat. Aklın aýlan akmak. Eger şu yaraşık bolaýsa, Bayram Hanyň şahzady akbary, himayetkär bolmagynyň öňüni hiç kesady bilmez. Keselben Humayun'un näçe gün döwran sürjegine emelim. Bayram Han gögülü miras düşeri, himayetkär bolaýsa, taht Bayram Hanyň kydyr. Şöhrat bilen tahta çykdy Bayram Han. Bek belli. Kiýmedi goýmaz olaman. Özüň paralaştap. Sıkar sen höküm. Tüket tohumunu gurat on kökün. Oy gelmesek kimin kimligini bilsin. Acal periştesin salıp ahmala. Uçuyu guturup da olur bir yola. Apıl çağı üstün vatıp bir hanın koluna verip de kanıyım düşmanın. Aklım hayranını çık kuturlu şerden. Köp yanrayan. Buradan qalayma dillen. Çaknıştırıp bilsek Şah-ı Mäligi, bulunar döwletiň tämir howasy, yaman ýowuz bolar, onun sevdasy, ahy arşa, göğe yeter howasy. Geliver. Kıblay elem. Emir Mäligin ilçileri huzuruňyza gelmek isleýärler. Goý gelsin. Beyik Sultan, dileyen şöhratyň şanyň dowamyn. Getirdim men sultanymyň salamyn. Mertebeli Emir Mälik, siziň deli dagadanan ýeňişiňizi mübarekläp, dost golunuza diýä Humayun Şaha. Bimani töweşler halklar horlap, yerler, yurtlar ýuwulmasyn gödýäşin. Şu sowgat sultana dostlukdan nişan. Goý ilçiler biziň mertebeli mihmanymyz bolsunlar. Ine şu Gowhar asly hanjar men hadinamyň bedegi. Hasan vezir. Eger saňa şu hanjar döwüp ýere taşlady diýsen näme diýersiň? Beýle gymmat bahadaş döwsek,
Sultanımızın mal mülküne, devletine hıyanet ettiğimiz var. Kıblay alem. Bu bet bağlı işe bizim kolumuz varmaz. Sen näme diýersiň hormatly wedir? Eyle acayip gövher gaşly hanzar diňe bizim sultanymyza yaraşar. Şöhratyna şöhrat, sanna san goşar şahelen. Hey araňyzda şu hanzary döwüp ýere taşlabiljeňiz barmy? Sen näme aýdarsyň Bayram han? Sultanyň emri biziň üçin gowher daşly hanjardan has gymmatlydyr. Kıblay alem. Biziň deli söwüşine ne sebäpden üstün çykarlygymyz inni düşünüklimi? Şeýle serkerdesi bolan şahalar hiç mahal yeňilmeýärler. Ýöne söwüşde ýeňis gazanan hanlaryň şöhratdan serhoş bolaýmasam bardyr. Kıblay alem. Danış. Fertemen terkerdeden peýda da bolmaz haýrym. Hanaýt Bayram. Bu ýaraşyk nirden gelip çykdy? Beyik sultanım, yere göğü hükmü ýeten Süleyman, herni berjay kılıp häkimlik pardyn. Murda ınjytman diňlänmiş ardyn. Yaraşyk isläne çykmasy arka, häkimde sultana galyrmy sarpa? Yen duýduň depelemek dälmidir? Tarapyn salmak ganym düşmanyň. Eýle bady howalyga suwhanam gözwer közer sultanam. Han hedretleri düşmanı golya piyaveli hain emir meri'nin hırattı. 2000 atlıyımızı payhınlap kılıçtan geçirenini onu dayana değerdir herne. Dogan ayırıp bolmaz. Dost yapıncasına giren dönükler. Bu iki qowma telim ýyllap bir-birini gemirdip, bir-birini gırdyryp geldi. Sizin ataňyz Babar Şah bilen Emir Mälik'in atasynyň aňyrsy birdir. Mälik sizin ganymy doganyňyzdyr. Aslymyzyň birlige hakdyr. Ýöne Gyljymyzyň haýwaty yklymy sarstyryp durka, ol Emir Mälik'in ýurduny basyp alagada sultanlyk çägini has giňil däseklik bor Bayram. Eýle dawaň soňy gelmez sultanım. Ejizlän mahaly düşmanım bolsa, ýal kaýmasa çäresi ýok sultanım. Dogan ýansa doganyň tygyndan insan galmaz ýylyň takdir tuğundan. Bu kanly sevişler, kanly ýürüşler, sütem bolup ýüregiň aňyna harap bolan halklar goýar ýygyna. Sultanlar ýapyşsa zawun ýaragyna, kan öýdürýär milletleriň garagyna. Urşuň ýowuzlygy hemmede aýan. İdinmer bir ahwal edeýin beýan.
Sevuşun insanı yetirýän azaty çekerden çıdardan çöktürdür. Soňky sevuşdan soň şeýli merdanlyň nijesini öz elim bilen gara ýere dugladym. Ebul Kasym ýaly batyrlar gözüni gyrpman göni ölümüň üstüne gitdiler. Olara güýç kuwat beren, ruh beren watan goragy, watan namasy, yurt goragyna biz ba, ýöne asmyza ysnat getirip kişiň üstüne sürünmäge biz ýok sultanym. Bu yerde başka da bir gümürtüklük var sultan. Nämemiş ol? Han Hazretlerinin özünü sultanın ornuna koyup emir meğerleri yaraşığa çağırmağı. On ilçilerini kabul etmeyi. Bu devlette heride bu neçenini görüp estiren zat mıdır? Şah Alem. Bizin yaraşığa ön ayak bolmağımız sultanın adaletine olan inanmazdandır. Hormatly wezir. Koy sen diýeniň bolsun Bayram. Şah Alem. Emir Mäligiň sultanyň döwletinden, güýç kuwatyndan heder edip yaraşyk isleýäni aýdyň. Erte şu döwlet çala salyga uşaklyk etse, on arkamızdan urmajagyny güwä geçip bilýän barmy? Aýdyň. Şoň üçin hem iň bolmanyny on ogluny görewine saklamak gerek. Yaman näl wezir. Rahmeýla sultanym. Beýle çökler şertiň soň arly bar. Şeýsek döwlet üçin ygtybarly bar. Girawal benni kılsaň zurýady. Anamyň agraryň üstüne dälle, gorkuýunyň üstüne gursaň binýady. Bu dostluk gursaň astyna goýlan hanjar bar. Bu dostluň soň gan bar. Jeňjel bar. Maňa mutyy bolman başyna gitse, ýurdun tozlaryň tutaşla pitne. Yaraşyk isledim, jogabyny aldım. Hasaby agyr bar beýle hatanyň. Perzent bilen boynun burma atanyň. Menem zulüm etjek gel insan kowmuna. Yetme bam hemmesiniň göwnüne. Bir hoşal bolur, birisi nadyl. Peliň permany şeýledir batyr. Şert şeýlegan. Döwrüň qadas şeýle. Ahmyrdan armandan ýadan pillesi, ýad eýlemän yaran etmek milleti. Hak öňünde, halk öňünde parzyňdyr. Geçmişiňe, geljeňe karzyňdyr. Yaraşyk islemek bolsa günämiz, şudur sultan biziň size güwämiz. Kabul kıl emir mäliň deregine, men bereyin, perzendimiň girawuna. Näme? Bayram hanyň sözüniň hümmeti, şu şertin gymmaty ýok bolsa, onu yaraşyk üçin meni maşgalam bilen girawat bilersiňiz. İlçilere yaraşyk teklibini şertsiz kabul edýänligimi ma'lum ediň. Hormatly bäýteşimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, biz 8-nji saýlama tapyrmyzyň 3-nji menine tarap ýogla rowana bolýar.
Bu menzilimiz Sefevi Türkmen döwletiniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna, şeýle hem Osman Sefevi gatnaşyklaryna bagşlanýar. Bu menzilimizin hem ilkinji sowalyna meňli siz jogap berersiňiz. 25-nji sowalnama. Şa Tahmas birinji, aýratyn haýsy sungaty uly sarpa goýupdyr. Şanyň gullugynda bolan haýsy sungat ustaatlaryny bilýärsiňiz? Şah Tahmas bir esasen hem sungatyň bir görünüşi bolan miniatüralary has hem uly sarpa goýupdyr. Onuň döwründe bir näçe şahyrlar, ýazgylar hem öz kitaplarynda şo döwrüň taryhyny, edebiýatyny ähli alyp barýan işlerini suratlandyrýan bir näçe miniatüralary ýerleşdirip kitaplar ýazypdyrlar. Muňa mysal edip iň tanymaly Mir Muzafferi aýtsam bolýar. Berekellah meňli siz berilen sowala dogry we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz. Ve siz Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolduňuz. Biz 8-nji oýunumyzyň 3-nji menzilini aýlar seniň bilen dowam edýär. 20-nji sowalnama. Sefevi Türkmen döwletiniň taryhyny uly täsir eden çaldyran söwüşi haçan we kimleriň arasynda bolupdyr? Bu söwüşiň netijesi hakynda gurrun beriň. Çaldıran söwüşi 1514-nji ýylda Çaldıran meýdanynda boldy. Onda Şah İsmail bilen Eýran şahy uçdy. Onuň netijesi öň Sefevi Türkmen döwleti öz ýeriniň gündogry günar täýerlerini elden gidiren bolsa, bu söwüşde ýurdun köp bölegini elden gidirdi we Şah İsmail ýelňişe sezawar boldy. Şonun netijesinde hem Şah İsmail bu söwüşden soň özüniň harby hereketini besetdi we ömrüniň ahyrına çenli hiç ile uruş oglan etmedi. Hiç kim bilen uruşmady. Bu sowal bilen baglanşykly Pähimdarlar Geňeşine söz berýär. Sowal jogapsyz galdyrmady. Şoňa görä de baha bermek maksada laýyk bolar diýip men hasaplaýar. Aýlar biz Pähimdarlar Geňeşiniň kararyny dinledik we siz dogry jogabymyz arkaly Oğuz Xanyň altyn peýkamyna münasip bolduňuz. Tarihten belli bolşýaly çaldyran söwüşi Osmanly Türkmen döwletiniň padşahy Yavuz Sultan Selim, şeýle hem Sefevi Türkmen döwletiniň padşahy İsmail Şah I-niň arasynda bolup geçýär. Türkmen taryhyny beýik ýazgarlaryň bu söwüşiň netijesinde İsmail Şah Yavuz Sultan Selimden ýeňilýär. Bu ýeňiş bolsa Osman döwletiniň günnäwär serhetleriniň howpsuzlygyny hassa berkitmäge ýardam berýär. Biz bolsa menzilimiziň inniki sowaly bilen şahsenem size ýüzlenýäris. 30-njy sowalnama. Mogollaryň Sefevi Türkmen döwleti bilen gatnaşyklaryny gowlandyrmakda we olaryň netijeli gepleşikleri alyp barmagyna haýsy şahsiýetiň uly orny bar. Bu hyzmat üçin oňa haýsy derece berilipdir? Sefevi bilen Mogol Türkmen döwletiniň arasynda gatnaşyklary berkitmekde, iki döwletiň arasynda gatnaşyklary hasat sürmekde görnükli şahsiýetleriň biri hem Muhammed Bayram Handyr. Muhammed Bayram Hanyň bitiren iň ol hyzmatlarynyň biri hem güýçden gaçan ýykylyp barýan döwleti gaýtadan döwlet derejesine ýetirip belli imperiýalaryň birine öwürmekdendir. Haçan 1539-njy ýylyň 17-nji ýylyna Kannawjyň etegnek bolup geçen söwüşde Şirhan Humaýunyň elinden tag talýar. Humaýun bolsa göwüň çökgünni doganlar bilen arasynda aratnaşy gow däli. Şeýle ýagdaýda Bayram Han göwünni ýokarlandyrýar we doganlaryň arasynda gepleşikler geçirip diplomatik üstünlük gazanýar. Şeýle Humaýun ilki bilen öz doganlary bilen ýaraşýar we döwleti basbalan düşmana garşy görüşmege haskem özüni ruhlandyrýar. Şundan soň Bayram Han döwlete çöküp giren Şirhan döwletden çykarmak üçin goňşy döwletlerden kara gözläp başlaýar. Şeýle goňşy döwletlerimiziň biri hem elbetde Sefevi Türkmen döwletidir. Iki döwletin Türkmen bolanyny sebäpli elbetde Türkmenden kömek soraýar. 1540-njy ýylda Bayram Han Tahmas bilen Humaýuny gepleşikler geçirmeklikleri gurnaýa ýöne şeýle bir ýagdaý bolup geçýär. Haçan Tahmas bilen Humaýun bilen Bayram Han Sefevi Türkmen döwletine gelenlerine Tahmas bolsa şeýle şert wady gepleşik geçirmek üçin Bayram Han bilen Humaýun kellesine şaýlaryň sellesini geýmeli. Ýöne bu ýagdaý olaň dinlerine ters gelýär we gepleşikler geçirmeklik wagt uzaldyrýar. Şundan soň bir näçe wagt geçenden soň ýene Bayram Han gepleşik geçirmäne synanşa bu gedek ýene Tahmasy şeýle şerti öňlerine goýa, şert kabul edilýän ýagdaýyny gepleşik geçirjekdigini aýtýar. Indi çykalga tapman elbetde Türkmen ustad diplomaty bu urdan hem özüniň başarynyny ullanýar.
Humayun bilen Bayramhan Tahmasp yanına baranlarına beyleki taypaların hükümdar tarafından yenilen bu fellerini biz giysek size mertebesizlik etmegimiz bolar deyip dilevarlık sunutundulan ya ve Tahmasp'ın göğününe giriyor şeylerde gepleş geçirmekliği kabul etti ve gepleş geçirilerin neticesinde Tahmasp 12.000 goşunu Bayramhanlar Humayun'un ıhtiyarına veriyor. Şeylerde 10 yıl geçenden sonra Humayun özünün tahtını Şirhan'dan ıydına aydıvalya. Berekeli aşatınym özüňiziň gyzykly maglumatlaryňyz bilen birlikde siz sowala dol we dürüst ýagdaýda jogap berdiňiz. Şeýlekem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Hormatly bäýteşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, gelinini bolsa bäýteşigimiziň şu ýerine berilen sowal bilen baglykda Türkmenistanyň baş drama teatrynyň ýerine ýetirmegine, taryhy sahnanyň bir parçasyna tomaşa edeliň. Paşam, Tahmas Pşa bilen duşmadan odal size aýtmaly bu wajyp bir zadym bar. Sefewi şahsy menden talap etýäli sizdenem şaý sellesini giymeňizi sorar. Şonu giymeseňizem ýöne dilewarlyk bilen jogap berseňiz biz üçin gaty gowurdy şahym. Çünki döwletimiziň ykbaly Tahmas Pşaň bize berjek kömegine baglygyna unutmalylar. Humayun Şah, sizi köşkümüzde hoş gördük. İlçeňiz bize siziň ýagdaýyňyzy jekmejek gurrun berdi. Döwletimiziň desturi hükmünde sizden şu mukaddes selläni giymeňizi sorýan. Bu selläni dine ýeňijiler giymäge münasip. Men olsa şu wagt her ýöne söwüşdi ýeňlenekler. Ýöne geljekde siziň mertebeňiz bilen öz ýurdumy ýeňiş bilen dolanyp gelsem, sizden şu täze alyp giymäge münasip bolsam, menden bagtly adam bolmaz. Yardım eder. Yardım eder. Hormatly bäýteşige gatnaşyjylar, biz bu mendilimiziň inniki sowaly bilen Musa size ýüzlenýäs. 26-njy sowalnama. Talhatan mawa söwüşi haçan we kimleriň arasynda bolýar? Netijesi näme bilen tamamlandyr? Talhatan mawa söwüşi Sefewi döwletiniň şahsat Ismail Şah bilen temirleriň döwletini ýykanýan Muhammed Şeýbany hanyň arasynda bolup geçýär. Muhammed Şeýbany han Ismail Şah uradan kemsizlik hatynyň netijesinde 1510-njy ýylda Ismail Şah Maryny gawap alýar. Bu gawaň netijesinde bolsa olaryň ikisiniň arasynda urşlar dörät başlar. Olaryň ikisi bu halky urşa çekmek üçin urşy dini, ýagny gazawat urşy hökmünde alyp bardylar. Urşyň gyzgalanly ýagdaýda gitmek bilen Ismail Şah galan köp gitki çekmen alyp bolmajaklygyny gözletip öýda, ýagny Talhatan baba diýen ýere öýda çekilýär. Bu öýda çekileni gören Muhammed Şeýbany han ony ejirlik diýip hasap etýär. Emma Ismail Şahnyň hilegerlik eden ýerinde, Talhatan baba ýerinde bolan söwüşde Muhammed Şeýbany han we onuň goşunlary derbidan edilýär. Musa, siz bu sowalymyza dogry we dürüst jogap bermegi başardyňyz şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Biz bolsa mendilimiziň inniki sowal bilen Aynur size ýüzlenýär. 23-nji sowalnama. Sefewi Türkmen döwletini kim esaslandyrýar? Ol nähili lakam bilen tanalypdyr? Sefewi Türkmenleriň döwleti 1501-1736-njy ýyllar hasaplanýar. Sefewi Türkmenleriň ilkinji hökümdarçylyk Cüneyt ogly Haýdar esaslandyrýar. Aynurun qynaşykda siz berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Sefewi Türkmen döwletini Ismail Şah esaslandyrýar. Onuň lakamy bolsa Şahir bolanyň sebäpli hataý bolupdyr.
Qeynanmalar biz size inniki menzillerde üstünlük arzu edýäris. Bizim bu menzilmede inniki sowala jogap bermek üçin Ayşa size ýüzlenýäs. 28-nji soalnama. Sefewler döwrüniň taryhçysy Sadyk Beg Awşaryň eserleriniň döwürdeş taryhçylarynyňkydan tapawdy nämeden ibarat bolupdyr? Bu soalın jogabyny bilemok. Aşat ruhdan düşmäň size inniki menzillerimizde sowallara dogry jogap bermeňizi arzu edýäs. Sowalymyzyň jogaby şeýle. Sefewler döwrüniň taryhçysy Sadyk Beg Awşaryň eserleriniň döwürdeş taryhçylarynyňkydan tapawdy. Beýleki taryhçylar fars diline ýazan bolsa, bu türkmen diline ýazypdyr. Ol eserleriniň şol dili boýunça tapawutlanypdyr. Menzilimiziň inniki sowaly bolsa, Gulnara siz üçin niýetlenen. 24-nji soalnama. Sefewi türkmen döwletini döreden türkmenler Eýrana nireden göçüp gelipdirler. Olaryň göç etmeginiň sebäbini düşünürüm. Sefewi türkmen döwletini döreden türkmenler Eýrana hem şol wagtlarda hem Anadoludan göçüp gelipdirler. Olaryň hem göç etmeginiň sebäbi Anadoluda ýaşaýan türkmenleriň arasynda şaýy hem-de sünni mezhebiniň aýralygy sebäpli düşünüşmezlikler bolupdyr. Şonuň netijesinde hem ilk bolup şol Sefewilerden hem Eýrana göç eden hökümdarlarynyň biri hem Şeyh Cüneyd ilk bolup Anadolu döwletinden hem Eýrana göçýär. Berekella Gulnara siz berilen sowaly dol we dürst ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolýar. Bäsleşigimizde sowallar arkaly dowam edýäs. Biziň bu menzilimiziň inniki sowalyna jogap bermek üçin intizar size ýüzlenýäs. 27-nji soalnama. Şah Tahmas 1-nji Haýty kitabyň awtory. Sefewler diplomatiýasyny öwrenmekde bu kitabyň ähmiýeti nämeden ibarat? Tahmaspa özüniň Teskire Tahmaspa adly kitabyna Osman Türkmen döwleti bilen bolan gatnaşyklar barada, ol döwletleriň arasynda alyp baran sewişler barada bir näçe maglumatlar berip şol kitapda okumak mümkindir. İntizar siz biziň sowalymyza dolu we dogry ýagdaýda jogap berdiňiz şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna munasip bolýar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunuň bilen akıl paýhas bäsleşigimiziň 8-nji saýlama tapgyrynyň 3-nji menzili hem tamam boldy. Hormatly adamlar, mehriban ýerleşär bäsleşigimiziň geçenki sany ulga markaly. Siziň üçin niýetlenen sowalymyza ilkinji bolup dogry jogap bermeýi başaran ýerleşimiz Mary welaýatynyň Mali we ykdysady orta hünär okuw mektebiniň 1-nji ýyl talyby Gülennam Öwezowa. Siziň üçin hödürlenen sowalymyzyň dogry jogaby şeýle. Akgoýunly türkmen döwleti 1403-nji ýylda Gara Ýülik Osman tarapyndan esaslandyrylypdyr. Däp bolşýaly bäsleşigimiziň şu ýerine siziň üçin taýýarlanan sowalymyzy sanly ulgam arkaly siziň dikkatyňyza ýetiräris. Men Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Tarih we Arheologiýa institutynyň esasy ilmi işgäri Hakyjan Bayram. Meniň size berjek sowalym şeýle. Halajylar döwletiniň Delidäki ilkinji sultany kim bolupdyr? Sultan bolmazdan öňel Haýsy wezipany ýerine ýetiripdir? Hormatly ýerleşler, siz öz jogaplaryňyzy 0561 gysga belgimizde şeýle hem parahatçylygyň çaparlary gmail.com elektron salgymyza ugradyp bilersiňiz. Eger dostum dertlilere derman bolsaň, ýar bolsaň, ömür bagyndan ýere bir miýgoýy bar bolsaň, saňa gelişmez nowulim, tiken bilen oturup, näkesleriň ellerine bir tikeni har bolsaň, uğurdaşyn dostlar bilen hemdem bolgun elmydam, yaraşmaz dildarym saňa, ýaryňa agyar bolsaň, aýyp däller, mehriň bilen seniň merhemetiňden bize howannaru hosar hemdem u gamhor bolsaň,
Bu yaralı gursagymyň, perişan hasiramyň derdine melhem eylegil. Bize medetkar bolsaň. Ey bayram, mundan ziyada hoşul ýokdur dünýäde. Dilber hayalyna ýören bir aşyky zar bolsaň. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, mehriban ýaşlar, biz tarahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bätleşigimiziň 4-nji mendeline başlaýar. Bizim bu oýnumyzyň 4-nji mendeli Owşar Türkmen döwletiniň daşary siýasatyna we diplomatiýasyna başlanýar. Bätleşigimiziň 4-nji mendeliniň ilkinji sowalyna jogap bermek üçin meňli size ýüzlenýär. 38-nji sowalnama. 1733-1734 ýyllarda Nedirşa Russiýanyň eline bolan Bakuy we Derwendi nähili ýol bilen eýelemek başardyr. 1733-34 ýyllarda Nedirşa Bakuy Russiýa bilen ýaraşyk şertnamasy arkaly eýeleýär. Meňle ruhdan düşmeli däl. Biziň bu sowalymyzyň dogry jogaby 1733-1734 ýyllarda Nedirşa Russiýanyň eline bolan Bakuy we Derwendi gazaply diplomatiýanyň üstü bilen eýelemek başardyr. Ýagny Nedir Şemaha baryp Russiýadan Bakuy we Derwendi bermek talap edipdir. Hemde tersine bolan halatda uruş yglan etjekdigini hem duýdurypdyr. Rus tarap hem Nedir'in ultimatumyny kanagatlandyrmaga mejbur bolupdyr. Mendilimiziň innik sowal bolsa, aýlar siz üçin niýetlenen. 35-nji sowalnama. Nedirşanyň goşuny Keýmir Serdaryň ýol başçylygynaky teke türkmenlerini gawanyna şa olary gawawdan boşatmagy tawşyrýar. Munyň sebäbini düşündirin. Munyň sebäbi otaýdaky adamlaryň köpüsi Nedir'in tarapdarlary, şonu goldan adamlar bolýar we olary boşatmaklygy tawşyrýar. Aýlar gynanmalar biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, wagtda bolan ýyllarynda Keýmir Xiva hanlygyna tutuklukda bolan Nedirşa bilen dostlaşýar. Hatda Düýgöz aganyň kömegi bilen Keýmir kör Nedirşanyň tutuklukdan boşamagyna kömek etýär. Munyň bilen baglykda Nedirşa Keýmir Serdaryň başçylygyna teke türkmenlerini gawawdan halas edýär. Biziň dogry jogabymyz şeýledi. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, geliňini bolsa bäsleşigimiziň şu ýerine Türkmenistanyň baş drama teatrynyň artistleriniň ýerine ýetirmegine, Keýmir Körüň we Nedirşanyň arasyndaky gatnaşyklara bagyşlanan sahna eserine tomaşa edeliň. Çağalem, tekeleri ähli tarapyndan gawadyk, inni buýruňyza garaşýar. Olar kılıçtan geçirmeli mi? Dur. Sen Keýmir Serdar ýigitleri bilen gawapsyň. Keýmir Serdar bir döwürler Düýgöz aga bilen birlikde maňa bennilikden boşamaga ýardam edipdiler. Keýmir Serdar hatta öz ýynnam atyna menden gysganmandy. Ýok. Olary kılıçdan geçirip bolmaz. Goýberin. Gitsinler. Biz bolsa mendilmede innik sowalymyz arkaly dowam edýär. Inniki sowala jogap bermek üçin şahsenim size ýüzlenýär. 40-njy sowalnama. Nedirşany Mugan çölüne haýsy desury berjay etmek netijesini padşa diýip yglan etipdirler. 1736-njy ýylda Sefeý Türkmen döwletiniň iň soňky hökümdary Abbas III tagtdan agdaran soň Nedirşa özüniň döwletini döretmek küýüne düşýär. Şeýlelikde Owşar Türkmen döwletiniň düýbüni tutýar. Owşar diýilmeginiň manysynyň sebäbi hem özüniň Owşar Türkmenleriniň tiresiniň Barakçay taýpasynyň garakly tiresinden bolanyň sebäpli öz döredän döwletine Owşar diýip at goýar. Nedirşa
1736-njy ýyla Mugan sahralygyna özüni padşah ýlan etmek desuruny ýerine ýetirýär. Ak keçe bilen atyň üstüne minirlik padşah diýip ýlan etdi. Şundan soň özüniň ýlan edilenligi barada goňşy türkmen döwletlerine hatur etdi. Elbette Nedirşah padşah diýilip ýlan edilen ählimiziň bilşimi ýaly han götermek desury bilen ýlan edilipdir. Ýagny desura görä Nedirşahny ak keçäniň üstüne oturdup, han begler ony 3 gedek ýokary göterip, her gedek gallarlarına bolsa han diýip jar etipdirler. Berekalla şahenem siz berilen sowala dogry we takyk jogap bermek başardyňyz şeýle de Oğuz hanyň altyn pekamyna münasip bolňyz. Biz bähleşigimizde indiki sowalymyz bilen dowam edýäs. Medilmediň indiki sowaly Musa siz üçin niýetlenen. 36-njy sowalnama. Haýsy eden hyzmatlary Nedirşahnyň Sefewi türkmen döwletindäki awraýyny ýokary galypdyr we oňa geljekde döwletiň başçyny bolmagyna mümkinçilik töredipdir. Bir bilen parakatçylykly ýol goýmak üçin diplomatiýa işini ýokarlandyrmak üçin öz iki ýurduň arasyndaky bolan gatnaşyklary barha artdyrmak üçin bir-birleriniň arasynda ilçiler uly hyzmat edipdirler. Musa, qeynan saxta berilen sowala näde dogry jogap berdiňiz? Biziň dogry jogabymyz bolsa, şol döwürlerde Nedirugul entek öz döwletine döretmänkä Sefewi türkmen döwletiniň sultany Tahmas II-njiniň gullugyna durýar. Onuň gullugyna duran wagty ol Sefewileriň ýeňip bilmedik owganlaryň Gilzay taýpasyny awdalaryň kömegi bilen ýeňmek başarýar we Sefewileriň elden gidiren ýerlerini ýzyna gaýtarmak başarýar. Munyň netijesinde bolsa Nedirugul Tahmas II-njiniň ynamyna girýär we oňa sözü geçýän ýeketäk adam olup galýar. Biz bolsa menzilimizi sowalar arkaly dowam edýäris. Biziň 4-nji menzilimiziň indiki sowalyna jogap bermek üçin Aynur size ýüzlenýäs. 34-nji sowalnama. Nedirşah günnägorda belli bolan selle alşmak desuruny haýsy hökümdar wagtda ýerine ýetiripdir? Nedirşah gündägor ýurtlaryny eden ýörüşleriň biri ýani Hindistan eden ýörüşünde şol ýeriň diňe bir uruş häsiýetinde däldi. Diňe şol ýeriň mülklaryny ýerine basyp almak bilen çäklen ol ýerde iki ýurduň arasynda parakatçylyk ýola goýmak maksady bilen hem ýörüşleri gurnapdyr. Biz bu sowalymyz bilen baglylykda Pehimdarlar Geňeşine ýüz tutýar. Pehimdarlar Geňeşi söz sizden. Aynur özüniň jogabynda şo Hindistana Nedirşahnyň yürüyüş bilen barışı, onun maksady, umuman aýdanda netijeleri barada öz pikirlerini belli bir derecede beýan etdi elbetde. Ýöne bu pikirleri has hem giňeltmäge mümkinçiligi bar. Hem düşünjesinden biz aňýar. Şonuň üçin hem elbetde onun beren jogabyny dogry derecede kanagatly bolmasa-da belli bir derecede bu sowalyň esasy talaplaryny ödenligi üçün ona höweslendiriji bir baha berilmegini biz maksada laýyk diýip hasaplayarys. Sağ olun Pehimdarlar Geňeşiniň agzalary. Aynur sizem Oğuz hanyň altyn pekamyna münasip bolmagy başardyňyz. Hormatly bähleşigimizde gatnaşyjylar, ýaňy Aynura berilen sowalyň dogry jogaby bilen baglykda biz onuň dogry we dogry görnüşini siziň dikkatiňize ýetirýäris. Şol wagtlarda 1739-njy ýylda Nedirşah Hindistana ýürüýüşe başlaýar. Bu ýürüýüşiň netijesinde ol Hindistandaky beýik Mogoller döwletiniň hökümdary Muhammediň goşunlaryny derbidagyny etýär. Munyň bilen baglykda bolsa Nedirşah Muhammed Şahnyň kim türkmen döwletini nazara alyp ony öz tagtyna galýar. Şeýlelikde günnägorda belli bolan şol selle alşmak däw bilen baglykda Nedirşah Muhammed Şahnyň sellesini we onuň içindäki häzirki wagtda Britan muzeýine saklanýan Kohinoor göwkerini hem özüne alýar. Nedirşah Muhammed Şahnyň tagtyny ýerine gaýtaryp berýär we deliden çykyp gaýdýar.
Hormatly parahatçylyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bätleşigine gatnaşyjylar, hormatly mihmanlar, geliňini bolsa bätleşigimiň şu ýerine selle alışmak däwi bilen baglanşykly Türkmenistanyň baş drama teatrynyň ýerine ýetirmegine bir taryhy sahna tomaşa edeliň. Muhammed Şah, doğunu cezalandırmak Türkmenin töresinde yoktur. Sizim Türkmen doğanımızsınız. Men köp oýlandım. Seni öz tahtında dikmem edip kaldırmalyň netije geldim. Öňden gelýän däp desury eýerip Şah täjini bize gowşurmaga saňa ruhsat berýär. Kohnur Ey beyk hökümdar, ine şu tillal tağtımam size bağış ediyen, şeyli tilla tağıtta oturmak sizyal beyk hökümdara yaraşar. Biz bolsa mendilmede Aýşat bilen dowam edýär. 37-nji sowalnama. Nedir Şah Marayni Owşar Türkmen döwletiniň strategik merkezine urupdyr. Ol Xitaýa ýürüýüş etmäge taýýarlyk görüp, Marda ýörüýte topxanalar gurdurupdyr. Toplary goýmak üçin ýokary gyzgynlyk zerur bolupdyr. Şu gutujugyň içinde ýokary gyzgynlygy almak üçin serişde ýerleşdirilendir. Soraw: Nedir Şah toplar üçin niýetlenen metali eretmekde ýokary gyzgynlygy almak üçin näme peýdalanypdyr? Şu gutujugyň içinde ýokary gyzgynlygy almak üçin serişde ýerleşdirilendir. Soraw: Nedir Şah toplar üçin niýetlenen metali eretmekde ýokary gyzgynlygy almak üçin näme peýdalanypdyr? Ene Aýşat görüşüňiz ýaly ýanymda sırly guty ýerleşdirilen bu gutynyň içinde bolsa şol wagtlarda Marada Nedir Şahnyň topxanalar gurdurmak bilen bagly ýokary gyzgynlygy almak üçin ýörüýte serişdesi bolupdyr. Şol serişde şu gutujugyň içinde ýerleşdirilen. Sowal şeýle: Aýşat sırly gutynyň içinde näme bar? Metali eritmek üçin iň gyzgyn howru berýän ody näme? Sazak. Bu gutynyň içinde sazagyň kömüri bar. Ve şeýlelikde Aýşat siz bu sırly sowalymyza dol we dogry ýagdaýda jogap bermek başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Dördüncü medelinek sowallar bilen dowam edýät. Biziň inniki sowalymyza jogap bermek üçin Gulnara size ýüzlenýär. 39-njy sowalnama. 1747-nji ýylda ýogalmadynyň öň ýanyna Nedir Şah özüniň Hindistandan alyp gaýdan tilla tagtyny kime ýollapdyr? Bu taht nämäniň nişany bolupdyr? Awşar türkmenleriniň hökümdary bolan Nedir Şah 1747-nji ýylda hem ýogalmadynyň öň ýanynda Hindistandan alyp gaýdan gymmat bahaly dastan ýasalan tagtyny hem şol wagtlarda hem Osmanly türkmenleriniň hökümdary bolan hem Mehmet bir ýollar. Şol taht häzirki wagtda Türkiýanyň Topkapy saraýynyň hem 3-nji gatynda saklanýar. Nedir Şahnyň bu şah tahty hem parahatçylygyň nişany bolupdyr. Berekella Gulnara, siz bu sowalymyza dolu we dogry jogap bermek başardyňyz. Şeýlelikde Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boldyňyz. Bizim innik sowalymyz intizar siz üçin niýetlenen. Nedir Şah Türkmenleri barada nähili siýasat alyp barypdyr we onuň wajipligi nämeden ibaret? Nedir Guly? Haçan Sefeýler döwletine Tahmasp II-njiň
1726-njy ýyla goşulmaşy wezipesini ýerine ýetirende ol türkmenleriň batyr söwüşji atly goşullaryny özüne çekmek üçin, öz goşununa gulluk etdirmek üçin olara halat serpay sowga edipdirler. Emma türkmenler özleriniň öz başlyklygyny söýýän aýratyn döwlet hökmüne gurmak isleýän türkmenler öz başlyklygyny saýlap Nedirşah hiç hili boyun egmeýändirler. Berekella intizar siz berilen sowaly dol we dürüst ýagdaýda jogap bermek başladyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Hormatly bäýteşige gatnaşçylar, gadyry mehmanlar, ine 4-nji menzilimiz hem tamam boldy. Beşinci menzilimizi başlamanqa, bu menzilimize gatnaşmaga hukuk kazanan okuwçylarymyzy yglan etmek üçin Pekimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz berýäris. Mektep okuwçylarymyzdan şahsenem Gülnara hem intizar 4 peykam alıp öňe saýlanmagy başardylar. 5-nji menzilimizi şu 3 ýeňejiniň arasynda bäsleşigi häzir dowam etdireriz. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, Pekimdarlar Geňeşiniň kararyna laýyklykda häzir 5-nji menzilimizde şahsenem Gülnara we intizar öz aralaryna bäsleşerler. Biziň 8-nji oýnumyzyň 5-nji menzili Hindistanda we Iranda döredilen türkmen döwletleriniň daşary siýasatyna we diplomatik däplerine başlanýar. Soňky menzilimiziň ilkinji sowalyna jogap bermek şahsenem siziň paýyňyza düşýär. 45-nji sowalnama. Hindistandaky Haydarabad şäherini kim gurdurypdyr? Türkmenleriň Del Sultanlygyny esaslandyran döwürlerine esasan 7 san şäheri bellek geçmek bolýar. Şeýir, Jahanpena, Haydarabad, Firuzabad, Allahabad, Jahanabad ýa şäherlerdir. Şeýle şäherleriň biri hem Haydarabad şäheridir. Haydarabad şäheri Hökümet Kutup Şah tarapyndan 1590-1591-nji ýyllarda düýüp tutulup 2 ýyllap guruluşy alyp barylyp 1593-nji ýylda guruluşy tamamlanýar. Şäheriň gurulmagynyň esas sebäbi hem özüniň şu söýgülaýanyň doglan ýerine, ýagny derýanyň kenarynda şu şäheri düýbün tutmak barada karar alýar we şäheriň düýbün tutýar. Şäheriň adynyň Haydarabad bolmagynyň sebäbi hem özüniň manysy bardyr. Ýagny käbir maglumatlaryna görä Hedret Alynyň başgaça ady Haydar bolanyň sebäbi şäher Haydarabad şäher dakylypdyr diýilýär. Ýene bir sebäbi görä hem Muhammed Kutup Şah Haydar mahalliýen gyýda aşyk bolupdyr. Şol sebäpli özüniň düýbün tutan şäherine Haydarabad şäher diýip adlandyrýar. Berekella şahsenem siz berilen sowaly dol we dürüst ýagdaýda jogap bermegi başardyňyz. Şeýle hem Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip bolýaňyz. Soňky menzilimize inniki sowalymyza jogap bermek üçin Gülnara size ýüzlenýär. 40-njy sowalnama. Kutup Şahlaryň hökümdary Ibrahimyň 1564-nji ýylda gazanan nähili üstünligi bilen taryhda uly ýyz galypdyr. Kutup Şah döwletiniň hökümdary bolan Ibrahim şol döwürlerde hem İslam dininiň asynny mezhebini hem Hindistana dol ýaýratmagy bilen üstünlik gazanypdyr. Gülnara ruhdan düşmeli däl biziň sowalymyzyň jogaby. Kutup Şahlaryň hökümdary Ibrahim 1564-nji ýylda musulman nebereleri bolan Adil Şahlary, Nizam Şahlary hemde Imad Şahlary birleşdirip Vijayanagara Hindi döwletini ýykmagy başarypdyr. Biziň sowalymyzyň jogaby şeýle. Häzir bolsa menzilimiziň soňky sowalyna intizar siz jogap berersiňiz. 44-nji sowalnama. Sefevi Türkmen döwleti bilen Kutup Şahlaryň döwletiniň arasynda dostlukly gatnaşyklaryň bolanlygyna näkili taryh maglumatlar şaýatlyk edýär. Men bu sowala şeýle jogap bermek isleýärin. Haçanda Kutup Şahlar döwletiniň paçasy Muhammed Şah Haydarabad şäherini gurduranda ýürüýte aýalynyň özüniň maşgalasynyň şanyna şol Haydarabad şäheriniň merkezine çar minara gurdurýar. Şol çar minara guruluşy 1592-nji ýylda tamamlanyp, çar minaranyň hersi 4 gatdan ibarat bolan aýratyn beýikligi bolup, şonuň ikinji gatyna ýürüýte
okulyp, soň bolsa hutba okulypdyr, ýa dikke kaklypdyr. Ine şol çar minara diňe bir kutup şahlar döwletiniň çägine däl, eýsem tutuş dünýä boýunça uly meşhurluk kazanypdyr. Hatda Sefeýler döwletinde hem Sefeýler döwleti bilen alınıp barilen diplomatik gatnaşyklaryna hem Muhammed Ulu Kutupşanyň gurduran Haydarabad şäherindäki çar minara ullanylmagy hem bu iki döwletiň arasynda parahatçylykly gatnaşyklaryň bolanyna şaýatlyk edýär. İntizar gynansak-da sizin sowala näde doğru jogap berdiňiz? Biziň sowalymyzyň dogry jogaby bolsa, Sefevi hökümdary Şah Abbas I-nyň döwründe Kutupşalaryň ilçisiniň 6 ýyllap onuň paýtagtynda işlemegi Sefevi Türkmen döwleti bilen Kutupşalaryň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň hassa ýokary derejä ýetenliginiň aýdyn subutnamasy bolup durýar. Hormatly bäsleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly myhmanlar, parahatçylygyň ýaş şapalary akıl paýhas bäsleşigimiziň 8-nji saýlama tapgyrynyň bir ýeňijisi belli boldy. Şahsenem biz sizi gadynyň ýeňişiňiz bilen tüýsürekden gutlaýarys. Häzir bolsa bäsleşigimiziň şu ýerine 2-nji ýeňijimizi saýlama üçin İntizar hemde Gulnaranyň arasyna bäsleşik dowam eder. Bu bäsleşigimiziň sowalyny pekimdarlar geňeş saýlar. İntizar Gulnara, siz häzir pekimdarlar geňeşiniň saýlan sowalyna ilki bolup eliňizde galdyryp dogry jogap berseňiz, şol hem bugünkü bäsleşigimiziň 2-nji ýeňijisi bolar. Biz size üstünlük arzu edýär. Kırk-altıncı sowal. Musulman binagerliginiň gaýtalanmajak eseri bolan Hindistandaky çar minaranyň gurulmagynyň taryhyny aýdyp beriň. Intizar, biz siziň jogabyňyzy dinleýäris. Kutupşahlar döwletiniň ilkinji paýtagty hökmüne Golkonda şäheri gitýär. 1590-1611-nji ýyllar aralygynda Kutupşahlar döwletini dolandyran Muhammed Ulu Kutupşah Bhagmati atly aýaly bolupdyr. Ine çar minaranyň gurulmagynyň şeýle taryhy bardyr. Muhammed Ulu ýaş ýetginjek wagtynda ýaňyr 16 ýaşynda şular ýaly Golkondanyň töweregine ýerleşen Musi derýasyna özüniň kömekçisi bilen ýanky şol Musi derýasynyň geçer. Haçanda şol Musi derýasynyň günor tarapyna geçende şol hindi halky özleriniň toýlaryny ýanky özleriniň däplerini berja edip toýlap duran ekenler. Ine şol toýlap ýörenleriň arasynda Muhammed Ulu Kutupşah aýratyn hem bir gyýda aşyk bolupdyr. Ol diňe bir taň soýnamak bilen hatda aýdym hem aýdyp göni bir wagtda Muhammed Ulu Kutupşahny şol gyýda özüne aşyk etipdir. Şeýlelikde Muhammed Ulu Kutupşah özüniň sewer ýaryna has hem ýakyn bolmak üçin Musi derýasynyň golaýyna ilki bilen Edil Golkonda şäheri paýtaxt ýaly täze bir şäheriň gurdurmagyna karara gelýär. Netijede 1590-njy ýylda başlanan Haydarabad şäheriniň gurulşy, ýagny şäheriň gurulşyna başlanýar 1590-njy ýylda. Bilişimiz ýaly bu şäheriň gurulşy 3 ýyla golaý dowam etýär. Ýöne şol gurulşyň gidip duran mahalyna Haydarabad şäheriniň merkezine çar minara gurulýar. Çar minaranyň 4 sany gaty bolup, şol her minaranyň özüniň aýratyn beýikligi bolup, her gatynda bir zat berja edilipdir. Şolaryň esasy hem 2-nji gatynda şol ýerde hutba okulypdyr, azan çekilipdir. Ýagny musulman dinine degişli olan ähli däpler berja edilipdir. Mundan başga da çar minaranyň şol her minarasynyň beýikligi 15.3 metre barabar bolupdyr. Hatda onuň gözelligi mundan başga da şol çar minaranyň golaýyna ýüriti suw çugdurumlary gurulupdyr. Şeýlelikde çar minaranyň gurulşy netijesinde Haydarabad şäherine Muhammed Ulu Kutupşah özüniň sewer ýaryna bagyşlap, ýagny ady Bhagmati bolan üçin Bhagnagar, ýagny üstünlikleriň, şowluklaryň şäher diýip atlandyrylýar. Çar minara hem şol Haydarabad şäheriniň esasy gözellikleriniň hiç wagt Türkmen taryhynda izin öçmejek bir aýratyn ýadygarlyklarını hatda häzirki wagtda çar minara saklanyp galypdyr. İntizar size berilen bu sowal bilen baglanşykly bir pekimdarlar geňeşine ýüzlenýäs. Pekimdarlar geňeşi söz sizden. İntizaryň beren jogaby aslında bir Hindistanyň şol döwre degişli çeşmelerinde çar minaryň gurulmagynyň esasy sebäpleriniň biri hökmünde hemişe şeýle maglumat bar. Şol bir wagtda bu sowalnamaň başga da ýene bir jogaby bar. Elbetde men pikirimçe iki jogabym şol çar minaryň häzirki wagtda bütün dünýäde
yankı Türkmen sultanlıklarının, Türkmen hanlıklarının, paşalıklarının döreden bir binägerliň ajaýyp nuskalarının naýbaşy hökmündäki ähmiýetini pesa gaçyrmaya gaýtyp ýokarlandyrýar. İki jogap, yankı iki dürlü jogabyň hem bir dürlü mazmunda çar menaryň halkara yankı binägerlik sunugotunda bir eýleýän münasip ornuny kesgitliýär diýip men düşünýän. Şonuň üçin men intizaryň beren jogabyny dogry jogap hökmünde kanagatlanýan. İntidar biz Pekimdarlar Geňeşiniň kararyny dinledik. Siz berilen sowala dogry jogap berip, Oğuz Hanyň altyn peýkamyna münasip boluňuz. Hormatly bäsleşigimize gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, bäsleşigimiziň jemleýici pursatlary hem gelip ýetdi. Bäsleşigimiziň ýeňijilerini yglan etmek üçin Pekimdarlar Geňeşine uly hormat bilen söz berýär. Şu bäsleşigiň jemleri boýunça iki sany ýeňijimiz orta çykdy. Olaryň biri Mary welaýatynyň Mary şäheriniň ingliz dili we insançylyk ugrulary okuw derslerini şuňlaşdyryp öwredilýän, ýöreteleşdirilen Velayet Mektebi'nin 11. sınıf okuwçysy Melisewa Şasenem şeýlehem Balkan welaýatynyň Balkanawat şäheriniň ingliz dili, fizika we matematika dersleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän, ýöreteleşdirilen 22. orta mektebi'nin 11. sınıf okuwçysy Tagan Niyazowa intizar. Neşler ýeňiji boldular, bulary tüýsürekden gazanan belent ýeňişleri bilen gutlaýarys. Geligini orta bäsleşigimiziň şu ýerine sarahatçylygyň, Türkmen diplomatiýasynyň nişanyny bolan Oğuz Hanyň altyn ýaýyny we peýkamyny galdyrmak dawarasyny geçirelim. Türkmenistan Daşary işler Ministerliginiň Halkara gatnaşyklary institutunda geçirilen parahatçylygyň ýaş çaparlara atly akıl paýhas bäsleşiginiň birinji saýlama tapgyrynyň 8-nji oyunynyň 5 menzilden ibaret bolan bäsleşigi tamamlandy. Bäsleşige gatnaşanlaryň ählisi ýöriti şahadatnamalar bilen syýlaglandy. Şeýlehem bu bäsleşikde has öňe saýlanan iki sany ýeňijimiz Melisewa Şasenem hem Tagan Niyazowa intizar ýöriti hormat hatlary bilen syýlaglandy. Biz bir bäsleşige işaňyr gatnaşan ähli ýaşlarymyzy tüýsürekden ýeňişleri bilen gutlaýas. Olara okuwlarynda, durmuşda, gelecekde uly üstünlükleri arzu edýäris. Hem de ata vatanymyzyň şan şöhratynyň bütün dünyada beýgelmegi, döwletimiziň siyasi, ykdysady, medeni sütünleriniň has hem berkemeginde özleriniň münasip goşantlaryny goşmaklaryny tüýsürekden arzu edýäris. Bizim ýaşlarymyza, döwletimiziň ösüp gelýän ýaş nesillerine şeýle ajaýyp mümkinçilikleri döredýän, sanly tehnologiýalar izigidär ornaşdyrmak arkaly ýaşlarymyzyň bilim endiklerini, derejelerini has hem bütün dünýä öňde barjy ölümlerine laýyklykda östürmek babatynda uly işleri durmuşa geçiren
Kahraman arkadağımızı hem de peder yollarını münasip hem ınamlı devam ettiriyen arkadağlı serdarımızın ähli tağallalarının el mıdamı rovaşlıklara beslenmegini tüysürökten arzu ederiz. Goy merhametli prezidentimizin canı sağ, belent başı aman olsun, bütün devletimiz, halkımız, ähli adamzat bähwiti alıp barayan işler el mıdamı rovaşlıklara beslensin. Hormatly bätleşige gatnaşyjylar, parahatçylygyň ýaş çaparlary atly akyl paýhat bätleşiginde gatnaşyjylara hemaýetgärlerimiz Tibet Türkmen Hojalyk Jemgyýetine degişli bolan Başşeker konditor zawodynyň we altyn marketing taýýarlanan sowgatlyk sowda çeklerini hödürleýär. Bu çekleri peýdalynyp siz altynmarket.com web saýtyna şeýle hem Play Marketden ýörüte altyn market programmasyny ýükläp online targyd etip bilersiňiz. Şeýle hem hemaýetgärimiz Sarayan harit nişanly ýörüte iş geyimlerini önürýän Sarayan Hojalyk Jemgyýeti Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Mawtumulada naky Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar Institutynyň taýýarlan Wezirleriň Öçmejek ýyllar atly kitabyny bätleşige gatnaşjylarymyza sowgat berýär. Wezirleriň Öçmejek ýyllar atly kitaby 16 babdan ibaret bolup, onuň ýazary Seyfetdin Haji ibn Nizam Uqayly hasaplanýar. Bu alim öz döwrüne şol wagtlarda beýleki wezirler şeýle hem alim ulamalar bilen bilelikde özüniň şol alimlaryň wezirlere, ýagşy dadalara ýazan hatlaryny özüne jemläpdir we ony bir topluma getiripdir. Uqayly öz döwrüne belli bolan Hüseýin Baýkaranyň weziri Qawametdin Nizamul Mulk hafa bagyşlap şu kitaby ýazýar. Bu kitapda bir näçe belli wezirleriň, alim ulamalaryň, ýagşy dadalaryň hatlary getirilenler. Hormatly bätleşigimizde gatnaşyjylar, gadyrly mehmanlar, ine şunun bilen akyl paýhat bätleşigimiziň birinji saýlama tapgyr hem tamamlaýar. Bätleşigimiziň ýarym finalyna bolsa, geçen saýlama tapgyrymyzyň her oýuny ýeňiji bolan mektep okuwçylary öz aralaryny bätleşerler. Biziň ýarym finalymyzyň temasy bolsa Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy atly ajaýyp kitap barada bolup, bu bilen baglanşyk sowallar mektep okuwçylaryna hödürlenir. Biz bätleşigimiziň ýarym finalyna beriljek sowallar bilen baglanşykly ýerleşlerimiziň hem pikirlerini bilmek isleýäris. Mehriban ýerleşler, Gahrman arkadamyzyň ömrümiň manysy atly kitaby bilen baglanşykly sowallary biziň 061 gysga welýimde şeýle hem parahatçylygyň çaparlary gmail.com elektron salgymyza ugradyp bilersiňiz. Siziň ugradan sowallaryňyzyň arasynda iň täsirli şeýle hem gyzykly saýlanyp alyp mektep okuwçylaryna ýarym finalda hödürlenir. Biz sizden geljek sowallara garaşýarys. Hormatly ýerleşler, bätleşigimiziň şu ýerine parahatçylygyň ýaş çaparlary akyl paýhat bätleşigimizi gurnamaga ýakynan ýardam beren hemaýetgärlerimize, hususan Türkmenistanyň Mawtumulada naky ýaşlar ugamasynyň merkezi geňeşine, Türkmenistanyň telewizniýa, radio gepleşikler we kinematografiýa baradaky döwlet komitetine, Türkmenistanyň Milli Ýay Atajylyk Federasiýasyna, Türkmenistanyň Ilymlar Akademiýasynyň Mawtumulada naky Dil Edebiyat we Milli Golýazmalar Institutyna, Türkmen Haly Döwlet Birleşigine, Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine, Aýdyn Gijeler Hojalyk Jemgyýetine, Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine, Muhammed Balkan Hojalyk Jemgyýetine, Günnögür şöhlasy nusga harit nişanly milli önümleri Hojalyk Jemgyýetine, Ekologik taýdan arasy we bir kraft kagyz önümlerini önürýän 7 dogan hususy kärhanasyna özümiziň hoşallygymyzy bildirýäris. Pursatdan peýdalanyp Türkmen halkyny bede wada bilen ötüşüň täze belentliklerine tarap ynamly öň alyp barýan Gahrman arkadamyza, hormatly prezidentimiz, arkadagly serdarymyza köp sagolsyn aýdýarys. Gahrman arkadamyzyň, hormatly prezidentimiziň, arkadagly serdarymyzyň jany sag, ömrü uzak, il ýurt bähwitli, aýdyn maksatly beýik başlanýyşlary el mydama rowana ýollarda rowançlyklara beslensin. Gepleşik alyp bardylar. Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara gatnaşyklary fakultetiniň 3-nji ýyl talibi Kuwat Mämmedow, şeýle hem Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň Halkara jurnalistika fakultetiniň 2-nji ýyl talibi Gyýtja Attaýewa.